Onda ol 5-nji asyrda Hindistanda döräpdir diýen maglumatlar bar. Hindistanda döremegiň düýp sebäpleri şol döwürde Hindilerde bir chaturanga diýen bir oýun bolupdyr. Bu oýuny 2 bolup däl 4 bolup oýnalýan eken. Şonuň mallary hem şoň kunyň kuşt mallaryna meňdeş eken. Şo sebäpden hem taryhda umuman gadim döwletlerken Hatay, İran, Hindistan ýöne şoňa garamazdan şu Hindistanly döräpdir diýen maglumatlar şoň kun içinde saklanyp gelýär. Her bir asyrda da bu oýun diňe bir Hindistan'da däl eýtem, bütün Orta Aziýada Beýik Ýüpek ýoluny süýlen gelip Aziýa döwletleriň arasynda Hatayda aýdalyn Türkmenistany bu golay goňşy döwletleriň arasynda hem şu oýuny bilen höwes edýän bir näçe köşçüler bolupdyrlar. Olar Al Samarkandi, Zaynab, Rabbani ala köşçüler hem asly bilen şol döwürde bäsleşipdirler. Ýöne şoňa garamazdan tarih çeşmeleri görä asly oşolaryň arasynda da iň bir güýçlü bolşly bir ezer köşçüleriň hataryna hasap edilipdir. Şol sebäpden hem her bir özüni tanadan adamlar Bagdada ýöneltdirler. Bir şu Bagdadda da bir öz boşly güýçlüler bolupdyr. Şoňa garamazdan Bagdad halifatyny eşitip, ýani Muhammed As-Sulyny ýürütip Bagdada çağırdylar. Abu Bekir As-Suly şu Bagdadda kuşt oýnap köpsini ýeňip başlanyny şol wagtda bu barada habar halifeň köşküne ýetipdir. Bagdad halife Muktafi 902-980 ýyllarda hökm süren şonuň köşkünde Maverdi adly ökti kuşçy bolan. Halif özüne gelen mehmanlary ýa kuşty has hem ökteleri ýörüýti köşke çağıryp şu öz Maverdi adly oýunçy bilen oýnadypdyr. Gelenleriň hemmesi Maverdiden ýeňilipdiler. Hakykatan ol güýçli kuşçy bolupdyr. Indi şol döwür Bagdadda hem Abu Bekir Muhammed As-Suly hem özüniň oýuny bilen belli bolýar. Onuň atawry has ýaýrandan soň halif ýörüýti köşke As-Sulyny çağırýar. Abu Bekir Muhammed As-Suly köşke gelip oýuny Maverdi bilen oýna başlanyny başta Türkmen kuşçysy aljarapdyr. Şunun ýaly bir köşkün ýagdaýy umuman Maverdiniň hem aýratyn oýun tilsimleri oňa täsir edipdir. Emma bir näçe wagtdan soň özüne gelip As-Suly ýeňiş galanyp bilipdir. Umuman şu döwürden başlap As-Suly nirede kimge şo bilen duşyk geçiren bolsa şolaryň hemmesini ýeňip bol uly şöhrata eýe bolupdyr. Şol döwürem bir ýerde haýsy bolsa da bir kuşçy bar bolsa ol 40 ýyllap şol kuşçylyň bilen duşup umuman ýeňiş galanyp şonu utylan kuşçy bolmandyr. Muhammed As-Suly arap dilini, fars dilini, türkmen dilini ören oňat bilipdir. Şol sebäpden hem öz döwrüne 2 sana kitap ýazdyr. Ol kitaplar arap diline bolup 2 kitabam kuşt barada maglumatlary özüne jemläpdir. Meşhur türkmen kuşçysy As-Suly Ibn Yahya Sadran hakynyna arap diline 2 kitap ýazdyr. Birinji kitap Tabi ýagny oýunyň başlanşy. İkinji kitap Mansu ýagny oýunyň utorşy diýilip atlandyrylypdyr. As-Sulynyň 40 ýyllap dünýäniň naýbaşy kuşçysy bolanlygy barada berilýän maglumatlary almy çeşmelerde ýagy-ýagydan duşmak bolýar. Abul Feriş Ali Isfahanyň Aydym hakda kitap adly eserinde As-Sulynyň aslynyň türkmen nüwür ködülýär. As-Sulynyň ata-babalary Hadar deňiziniň günorta günnoruna Etrek deriýasynyň kenaryna ýerleşen Sulliýen ýerde ýaşapdyrlar. Oň atasynyň ady Sultegil, käbir çeşmelere görä Sulhandyr.
Alimler suwlynyň özü barada aýdanlaryndan netije çykaryp, oň takminan 873-nji 874-nji milady ýylyna dowlanýan hakyna pikire gelýärler. Gelip çykşy Dihistanly bolan Abu Bekir Muhammed As-Suli hem öz adyny şu dünýä taryhyna ebedilik ýazypdyr. Soňa waka şu gündogora göçüp ol Bagdatda ýaşap, şo ýerde ilim bilim alıp özüniň kuşt oýunyny hem has hem ökdedigini görkezipdir. Şol döwürde Muhammed As-Suli'den öwür Türkmenistany däl, eýsem Irany, Hindistany, Irak'ta, umuman bütün Aziýada bir özüniň şu gadymy kuşt oýunynyň saatlarça baş çykarýanyny suwut edipdir. Onuň özi şol döwürde ýaşap geçen belli kuşçular Al-Adli, Al-Razi, As-Sarakhsi bilen dowuşanyny da As-Suli'niň şolardan hem saatlarça baş çykaryp oýunyny bir ýeňiş gazanýanynyň diýip sebäpdir. Nişi Abu Bekir Muhammed Suli barada dünya cemiyetçiligine, Türkmen metbuatyna ençeme zatlar aýdyrly, ýazyrly. Oşolaryň gelen netijelerini hem Abu Bekir Muhammed Suli'niň Türkmen alymydygy, Türkmen kuşçusygy baradaky netije has agyrlyk kazanyp has öňe çykdy. Doğrudan hem Abu Bekir Muhammed Suli Türkmen topragyna, Degistanyna ýaşap geçen şahsiýet, onuň ata-babalary hem bir begzada, beg nesilinden bolupdyr. Onuň neweresi, Suliler neweresi bir meşhurlyk kazanypdyr. Hatta onuň neweresinden beýik alymlar, ençeme alymlar hem ýetişip kemale gelýär. Şoň üçin biz taryhy maglumatlardan ilmiň durly ogurlaryna ýetişen beýlik Suli atly alymlaryň hem Türkmen topragyndan dörenligi, şu Abu Bekir Muhammed Suli'niň neweresinden biz şaýat bolýar. Abu Bekir Muhammed Suli bu eserini 1140-njy ýylda ýazýar we häzirki wagtda onuň ýeketek golýazma nuskasy bar. Ol hem Türkiýe Respublikasynyň İstanbul şäheriniň Süleymani Kitapxanasynyň golýazmalar hazinasyna fonduna saklanýar. Abu Bekir Muhammed Suli bu eserini ençeme kuşçu alimlerin atlaryny hem getirýär. Mysalan, olardan ýaňy atlaryna alak geçdik. Adliýanyň, Ibn Nuaymyň, Raziýanyň atlaryny getirýär. Olar bilen kuş meseleleri bilen hälisinde jedelleşenligini, şu kuş ilminiň hasem kämilleşmek üçin ençeme işler alyp baranlygyny we olary üstüne iş ýöredip şu kitap ýazanlygyny beýan edýär. Bugün aradan 1000 ýyl geçenem bolsa, Orta Aziýanyň we ýakyn günnäweriň halklary bu Türkmen kuşçusynyň adyny hormat bilen ýatlaýarlar. Oň işleri orta asyrlar eýamyny öwrenmekde uly ähmiýeti edir. Ýöne ol ilkinji nowatda ökde kuşçu bolupdyr. Döwürdeşleri ony As-Sadranji, ýagny beýik kuşçu diýip atlandyrypdyrlar. Hakykatdan hem öz döwrüne As-Sula kuşda 40 ýyllap taý gelebiljek tapylmandyr. Hatta häzir günlerim kuş oýunynyň jan köýrlüğüň arasynda bu oýuny ustaatlarça oýnaýanlar hakynda ol Edil As-Suliýal oýnaýar. Ol Edil As-Suliýal kuşda ökdeken diýen aýtgy ýaşap gelýär. Kuşda käbir göçümler As-Suliýanyň göçümleri diýilip atlandyrylýar. Umuman kuş ilmi bilen baglanyşykly edebiýatda hem ençeme meňzetmeler, ençeme beýanlara duş gelmek mümkin. Esasan hem Arap edebiýatyny kuş bir pek duýguny, pek ysgy anlatyp gelipdir. Şoň üçin käbir Arap şahyrlary şol kuş sadranç oýuny bilen köp meňzetmeleri öz goşgularyna, şygyrlaryna ulamtyrlar. Şeýle de orta asyrlarda ýaşap geçen beýik türkmen alymlary Mevlana Celaleddin Rumi'nin, Evhadeddin Enveri'nin, Emir Muazzi'nin ve başka da beýleki ençeme Türkmen alimleriň eserlerini hem şu sadranç oýuny bilen baglanşykly ençeme timsallara, meňzetmelere duş gelmek mümkin. Galyberse de Türkmeniň nusgawy şahyrlary, nusgawy akyldarlaryň, Maqtumulynyň beýleki şahyrlarymyň goşgularyny, eserlerini hem şu sadranç oýuny, kuşt oýuny bilen baglanşykly
goşuk tetelerine duş gelmek bolýar. Bu hem doğrudan hem şu kuşt ilminin, sadranç ilminin düýbüniň türkmenler tarapyndan tutulandygyny, onun türkmenleriň arasynda ilki döwürlerden bäri şeýle meşhurlyk gazanyp halkyň arasynda bir ýaýwanlyk gelen oýundygyny dogry aýtmak mümkin. Şunun ýaly türkmen medeniýetiniň, sunatynyň ösmegine, ýaş nesliniň kemale gelmegine, türkmen alymlarynyň işleriniň hasem öňe gitmegine şeýle oňun şertleri ýöredýän hormatly prezidentimiziň ýurt bähbetli alyp barýan işlerine rowaçlyklaryna ýar bolmagyny arzu edýär. Oý hormatly prezidentimiziň ömür uzak, jany sag, ýurt bähbetli alyp barýan işlerine hem rowaçlyklary ýar bolsun. Milleti, özünün milli kahramanlary, halkyň döredip dünýä beren milli ymmatlyklary beýgeldiýä. Ýyllar aşyp, asyrlar çalşyp, olar nesilleň buýsons çeşmesiniň gözbaşy bolup hyzmat edýär.